Eý agam bu yssyny oňa. Näçe waka? Gürlemäne ýagdaý ýok ýa. Suwa düşdüm-ä ýaňy öýde. Suwa düşüp durkam derleýän-ow. E düýnem beýle däldi. Ha? Eý agam bu Oňa. Çarşanam. Ehe, kül kelleni günäsine. Ýa. E bratişka! E bratişka! Иди сюда. Gel beri. Gördüň, gördüň. Ýaranok-ow agam şular. Salowmaleýkim. Gowmy Aýyrsana açkiň. Ha? Açkiň aýyr. Aýdýan. Sen aman sen. Türkmençe lan türkmen. Näme gürläňde näme bolsun seretsenem o. Niriň adamsy şu döwrüň adamsymy? He? Janyň bir sagmy? Hudaýa şükür. Saglykdyr. Alla dönen gowy. Howadan habaryň bardyr ha? Hawa. He? Näçe gradus sürýäň şu? E 40-45 bardyr. He, 40-45 bar. Bize bäri janymy saklap bilmän eräp otyrdy. Sen näme o? Tomsuň jokrap duran wagtynda köçäň öňüne paltoly gezip gördüňmi? Palto gyşda geýilýär dämi? Gyşda geýilýär. O näme bar gyşda geýilýär, näme tomda geýilýär? Bar gyşda geý-dä paltoňy. Gyşda brat olmaýar. Bar bar jigim bar. Bar ýeňi bar aç. Gyşda brat olmaýar. Ey dursana dur dur. Ey bratişka. Bärik seret. Ey bärik seret diýdi. Ey bärik seret diýen o. Munça bolanyň özi bar-a. Aýaňa ädigimi berek. Ädigi beýleki bratişkamy ýara.